Äze öýlenip öýüşikli bolan oğlunyň öýüne kakasy mihmançylyga baripdir. Öýüne barıp, "Han oğlum, bir ak kağıt bilen galam heme polguç alypdyr. Ak kağıt bilen galam getirip kaka polguç tapmadım, polguç ýok enipdir. Polguç hökmany sen bar gitdi, polguçam alyp gel oğlum" diýipdir. Gelip polguç alyp gelipdir. Kakasy, "Han ne sen şu ak kağıda bir atlar ýazypdyr." "Näme ýazyp kaka?" "Isläriň ýaz oğlum" diýipdir. Bir sözlem ýazdyr. "Hini şol poz" diýipdir. Kaka niye bitýäň? "Ýok, sen aýdyran et oglum" diýipdir. Pozupdyr. Ýene bir sözlem ýazypdyr. Ýazypdyr. Onuň poz diýipdir. Pozupdyr. Ýazypdyr, ýazypdyr, pozupdyr. Ýazypdyr, pozupdyr, ýazypdyr, pozupdyr. Ahyrym ýadap, "Kaka, näme çek bolýan? Hiç düşünip bilemokda, aýda" diýipdir. Kakasy, "Hanynny täzeden bir şu ak kağıda gözaýla arassamy" diýipdir. "Oğul, ak kağıt arassa. Oglum, şunu ýadyňdan çykarma" diýipdir. "Sen täze durmuşa gadammasyn. Elmada sen ýaňda polukçy bolsun" diýipdir. "Täze gelingden görjek minuslaryň, islemeýän häsiýetleriň ýüze çykaýsa, sen hökman ýanyndaky polukçy bilen pozmaly bolýan" diýipdir. "Edil şu ýaly geliniň ýanyna bir polukçy bolmaly" diýipdir. Ene sandyjy günlerden bu ak kağıt gapgara bolar diýipdir. Şoň üçin durmuşda diňe geçirimli bolup, käbir zatlary bilmek bolmaly oğlum diýipdir. Hemem şonu hiç ýadyňdan çykarma. Zenan maşgalan häsiýeti puluň ýok wagty, erki adamyň häsiýeti puluň bol wagty belli bolýandyr diýipdir. Geliniňden sylaw hormat isleýän bolsaň, ilmidama özüň sylaw hormatly bolgun oglum diýipdir. Ogly mys sayılgyrdyr da düşündim kaka. Köp sag bol.